Salam Ata TV YouTube kanalının mehriban müştaqları, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 17-nji oktýabryna aksanyna Türkmen halkynyň milli lideriniň Hytaý Halk Respublikasyna iş tapary başlandy. Türkmen aragatnaşyk agentligi bilen Euronews kompaniýasynyň arasyna gylalaşyga gol çekildi. Rifat Hysyrjykly ogly Bütün Dünýä Palatalar Federasiýasynyň başlygy wezipesine saýlandy. Sportyň täze görnüşleri Olimpiýa oýunlaryna girdili ýaly habarlar yetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelingen bolsa habarlarymyza giň işleýin seredip geçelim. Türkmen halkynyň milli lideriniň Hytaý Halk Respublikasyna iş tapary başlandy. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bir guşok bir ýol 3-nji ýokary derejeli maslahatyna gatnaşmak üçin Hytaý Halk Respublikasyna iş tapary bilen bardy. Pekin şäheriniň Şawdu halkara howa menziline mertebeli türkmen mehmanyň hormatyna aýdym saly çykyşlara giň orun berilip, dawarly ýagdaý emeli geldi. Howa menziline gahrman arkadagymyz Gurbanuly Berdimuhammedow Hytaý tarapynyň resmi adamlary şeýlede Türkmenistanyň wekiliýetiniň agdalary garşyladylar. Milli liderimizin Pekine maşgalasy we aktyklary bilen gelmek bolsa barha berkeýän dost-oganyk gatnaşyklarynyň nişany uruly. Melim bolşýaly 17-nji 18-nji oktýabrda Pekine bir guşak bir ýol 3-nji ýokary derejeli maslahaty geçirilýär. Bu hyzmatdaşlyk forumy ýylyň dowamyna Hytaýda geçirilýän eň möhüm diplomatik çäre bolup, bir guşak bir ýol başlangyjynyň 10 ýyllygynyň çägine gurulýar. Oňa dünýäniň 140 döwletinden halkara guramalary hem 30-dan gowragynyň wekilleriň gatnaşmagyna garaşylýar. Forumyň açylyş dabarasyna Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping we Käbir beýleki wekillet başdanlar çykşadyr. Oňa gahrman arkadagymyz Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýolaşlygyna Türkmen wekillet hem gatnaşar. Saparyň çäginde Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bir guşak bir ýol 3-nji ýokary derejeli maslahatyna gatnaşar we Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping bilen dowuşyk geçirir. Türkmen Hytaý hyzmatdaşy uzak möhletliň käýfiýeti ýa bolup, ýurtlarymyz tarapyndan gol çekilen strategik hyzmatdaşyga ýoly goýmak barada bilelikdäki jarnama laýyklykda gurulýar. Şu ýylyň ýanwar aýynda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Hytaýa bolan döwlet saparynyň we şol saparda Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping bilen geçiren dowuşygynyň netijeleri boýunça iki ýurduň arasyna gatnaşyklaryň derejesiniň kemi taraplaryň strategik hyzmatdaşlyga tarap ýokarlanjak barada habar berildi. Bir guşak bir ýol 3-nji ýokary derejeli maslahaty Merkezi Aziýanyň, Ýewropanyň we Afrikanyň 60-dan gowrak ýurduny birleşdirýän täze sowda transport geçeliglerini döretmek, häzirki hereket edýänlerini bolsa käýmilleşdirmek boýunça Hytaýyň halkara başlangyjy bolup durýar. Şeýlekem maslahat şol ýurtlar bilen Hytaýyň arasyndaky sowda gatnaşyklarynyň ösmegine hem ýardam berer. Türkmen aragatnaşyk agentligi bilen Euronews kompaniýasynyň arasynda gylalaşyga gol çekildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Türkmenistana iş tapary bilen gelen Euronews Ýewropa habar beriş teleýaylymynyň wekiliýeti bilen gepleşikler geçirildi. Dowuşykda Daşary işler ministriniň ornatary Beşim we teleýaylymyň satuw we hyzmatdaşlyk boýunça vice-prezidenti Sylvain Jean-Yves Roja soňky 10 ýylyň dowamyna ýoly goýulan netijeli hyzmatdaşlyk onuň çägine Türkmenistanyň bolup geçen möhüm wakalar şoklandyrymak üçin durumşa geçirilen bir neçe taslamalar babatyna belediler. Şeýlekem halkara maglumat giňişligine uzak möhletli hyzmatdaşlygy gönükdirilen meýnamalar beýan edildi. Şolar wagtyň özüni Ýewropa teleýaylymynyň wekilleri bilelikdäki çäreler güýçlendirmäge we özara gatnaşyklaryň täze görnüşlerini ösdürmäge taýýardyklaryny ma'lum etdiler. Şunuň bilen baglykda taraplar dowuşyň netijesine gol çekilen Türkmenistanyň Ministrler Kabinetining ýanynaky ulug we aragatnaşyk agentliginiň Türkmen aragatnaşyk agentligi bilen Euronews kompaniýasynyň arasynda hyzmatdaşlyk hakynda gylalaşygynyň durumşa geçirilmeginiň bentleri bilen bagly meseleler boýunça pikir açdylar. Rifat Hysyrjykly Bütün Dünýä Palatalar Federasiýasynyň başlygy wezipesine saýlandy. Türkiýe Respublikasynyň Palatalar we Birjalar Birleşiginiň başlygy Rifat Hysyrjykly ýene-de bir täze wezipe saýlandy. Bu gezek Rifat Hysyrjykly Bütün Dünýä Palatalar Federasiýasynyň başlygy wezipesine saýladylar. Rifat Hysyrjykly alty talaşgyýaryň arasynda iň köp ses alyp, dünýäniň 115 ýurdunyň sowda senagat edaralaryny birleşdirýän Bütün Dünýä Palatalar Federasiýasynyň başlygy boldy. Türkiýe Respublikasynyň Palatalar we Birjalar Birleşiginiň başlygy
Rifat Kısarcıklıoğlu özü yurduna we özü yurdunun işe şeýle awraýly guramada wekilçilik etmeň ulu awraýdygyny beledi. Rifat Kısarcıklıoğlu 2023-nji 2025-nji ýyllarda Bütün Dünýä Palatalar Federasiýasyna başlyk eder. Türkiýe Respublikasynyň Palatalar we Birjalar Birleşigi 366 Sowda Edarasynyň birjadan we 2 million gowrak firmany özüne jemleýär. Bütün Dünýä Palatalar Federasiýasynyň 2022-nji 2025-nji ýyllarda esasy wezipeleri işe berýän anlaryň ordunyň güýçlendirilmegi, kiçik we orta telekeçiligiň dünýä bazaryna elitärligini hasy ýokurlandyrylmagy, kiçik we orta telekeçiligiň sanlaşdyrylmagy ýaly orlarda hyzmatdaşlygy güýçlendirmekden ibaret bolar. Merkezi edarasy Fransanyň Paris şäherine ýerleşýän Bütün Dünýä Palatalar Federasiýasy global derejede sowda edaralarynyň arasyna hyzmatdaşlygyny potlandyrmak üçin esaslandyryly. Bütün Dünýä Palatalar Federasiýasynyň her 2 ýylda bir gezek kongress geçirilýär. Rifat Kısarcıklıoğlu mundan ozal halkara sowda palatasynyň dolandyrjylar geňeşiniň agzalygyna saýlanypdy. Şeýlekem Rifat Kısarcıklıoğlu Ýewropanyň sowda senagat edaralarynyň birleşiginiň başlygynyň ornwasary, İslam Sowda Senagat Owukajylyk Edarasynyň başlygynyň ornwasary, Aziýa Ýuwaşymany Sowda Senagat Edaralary Konfederasiýasynyň başlygynyň ornwasary wezipelerini hem alyp barýar. Sportyň teze görnüşleri Olimpiýa oýunlaryna girizildi. Ozal haber berişimiz ýaly 2028-nji ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Los Angeles şäherine geçirijek Olimpiýa oýunlaryna sportyň ýene-de 5 görnüşini goşmak meýilleşdirilýärdi. Bu wagtda şeýle 15-nji 17-nji oktýabrynda Hindistanda geçirilen Halkara Olimpiýa Komitetining 141-nji mejlisinde degişli çözgüt kabul edildi. Şoňa laýyklykda flag futbol, kriket, lacrosse, squash, şeýlekem beýsbol Olimpiýa oýunlarynyň sport maksatnamasynyň düzümine girizildi. Sportyň bu görnüşleriniň üçüsi ozal Olimpiýa oýunlarynyň maksatnamasyna bardy. Kriket 1900-nji ýyldaky Olimpiýa oýunlaryna, lacrosse 1904-nji we 1908-nji ýyllarda oýunlaryna göz öňüne tutulupdy. Beýsbol bilen softball bolsa 1992-nji ýyly Olimpiýa oýunlarynyň düzümine goşulupdy. Los Angelesdaky Olimpiýa oýunlary 2028-nji ýylyň 14-nji ýylyna başlap 30-njy ýylda tamamlanar. Ine mehriban müştaklar ata watan seviyede saylanan habarlar gepleşigimizden şuň sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Hormatly tomuşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçýän habarlardan ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz, atawatan.com saýtymyzy ýazarlamagy ýatdan çykarmaň. Gepleşigimizden indiki sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.